Daşow şäherindäki paxta ýigirji kärhanasyna ýaşlaň ýüzlerçe ýokary ruh welentlik bilen zähmet çekýär. Bu ýerde işleň gije gündüzden alınıp barylmagy her iş gününi ýokary üstünliklere beslemeklige mümkinçilik berýär. Pähim paýhas ummany magtym bolup Praga ýylynda şogly iş görkezjilerine eýe bolýan paxta ýigirji kärhananyň hünärmenleriniň şu ýyly ýokary zähmet üstünliklerini beslemeklige bolan hujulary asla gowşamaýar. Kärhanada öndürilen önümler bolsa dünýä bazaryna ýokary isleglere münasip bolýar. Kärhananyň önümçilik bölümleri öňde barjy daşary ýurt kompaniýalarynyň dürli görnüşli ýokary önürjülükli egirji enjamlary bilen üpçün edilenler. Bugun şol ösen enjamlar yerli hünärmenler tarapyndan başarjanlyk bilen işledilýär. Şu wagt kärhanada işleýän hünärmenniň ählisi-de özleriniň iş ustatlyklaryny ýokary hil derejesine önüm öndürmeklige bagş edýärler. Netijede öndürilen önümler barha köpelýär. Gazanylýan üstünliklere kärhanada zähmet çekýän işgärleň ählisi-de özleriniň münasip goşuntlaryny goşýarlar. Yerli hünärmenler tarapyndan erkedilýän enjamlar arkaly öndürilen ýokary hili önümleri göreňde goňç buýsanjyň artýar. Bu kärhanada ornaşdyrylan daşary ýurt enjamlary şoň ýalyda beýleki ähli iş şertleri hünärmenler tarapyndan gözegçilikde saklanyp önürjülükli işledilýär. Kärhana hormatly prezidentimiziň dokma senagaty puwdugyny ösdürmek boýunça durmuşa geçirýän nusgalyk işleriniň bir misalydyr. Şoň ýaly kärhanalaryň ýurdumyzda gazanylýan ykdysady ösüşlere goşýan goşuntlary sallamlydyr. Muň özi arkadagly gahraman serdarymyzyň ýurdumyzda ýetişdirilýän hasyly haritlik derejesine çenli öz ýurdumyzda gaýtadan işlemek hakyndaky wezipeleriniň üstünlikli durmuşa geçirilýänliginiň aýdyň misalydyr. Bu kärhanada öndürilen ýüplük önümleriniň uly böleginiň öz ýurdumyzda hereket edýän önümçilik kärhanalaryna uğradylýanlygy bellenilmäge degişlidir. Şeýlelikde olar taýýar önüm görnüşini çenli güneşli diýarymyzdaky önümçilik kärhanalaryna işlenilýär. Bu bolsa döwlet siýasatynyň ileri tutulýan uğurlarynyň biridir. Bu ýerde hereket edýän barlak hananyň hem ýürütülüşdirilen kämil enjamlar bilen üpçün edilmegi, öndürilen önümden hil derejesiniň hemme taraplaýyn talaba laýyk kesgitlenilmegine mümkinçilik berýär. Bu kärhananyň agdaber işgärleri paýhym paýhas ummany magtym bolup Praga ýylyny ýokary üstünliklere beslemegi maksat edinip, ýetip gelýän halkara betaraplyk bayramynyň 29 ýyllyk toýuny özleriniň zähmet sowgatlary bilen barýarlar. Kärhananyň işgärleri ykdysadyýetimiziň ygtybarly ganaty hasaplanýan dokma puwdugyna berýän hemişelik ünsüge gollaw hemde ýokary hili önüm öndürmek üçin ähli mümkinçilikleri we ajaýyp şertler döredip berýänligi üçin türkmen halkynyň milli lideri gahraman arkadagymyza, hormatly prezidentimiz arkadagly gahraman serdarymyza alkyşlaryny aýdýarlar.